Salam dostlar, Türkmen Sohbet kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamamızdan ön kanalımıza agza bolmagyny hem de jaň-jagasy basmagy hem unutmaň. Indi bolsa videomuza geçelim. Türkmen TV kanallarını online seyretmek üçün biz öz browserimizi açarsa sonra Türkmen TV online diýip ýazarys. Sonra ol bir näçe saytlar çıkarıp berýär browserimiz. Olaryň içinden biz bolsa tv.online.tm diýen saýt saýlap almaly. Bu saýty saýlap almamyň sebäbi beýlek saytlar aranda şu saýtdan online seyretmek has amatly bolýar. Saýtyň içine girýär. Girenimizden sonra kanallardan kategoriýa var. Üstüne basýar bilen şeyler 7 kanal hem çıkarıp berýär. Siz sonra istediğinizi görüp bilersiniz. Misal için Türkmen Spor'da. Ulu yardım berýär. Şunun ya şekilde online görünüşünde kanallar seyredip bilersiniz. Eger videony halan bolsaňyz like basyň, soraglaryňyz bolsa aşağıda kommentariýa ýazarsynız. Kanala agza bolmadyk bolsaňyz hem agza bolun. Sag bolun.